Men Mekan Jumaýew, Türkmenistan'dan Daşy vilayetinden. Indi ýene 2 aýdan 4 ýyl bolýar Python bilen işläp öğrenme as a Python developer ve bu 4 ýyl dowamında dürli freelance işlerini işledim. Bot, automation, software developing ve son wagtlarda data analysis orunda bir freelancer şeklinde işleyen Amerikadan bir project alıp bir company'den şeýle şekilde data analyst orunda işleyen ve öz geçen yollarımdan işin nähili prosesin nähili dowam edýänliginden işte Türkmen cemiyetine öğretmek için şu maksat bilen şuları alıp kurs edeldik.